Çağam kisödüň başy çatyp bilen ok, belli ýaşa gelenlerden tek öz ogyny saýlap bilen ok, kim boljakdan karar bilen ok diýip enatalar aýdýarlar. Sebäbi nämedenkä? Bu esas sebäpleriniň biri kitaby az okuýar çağa. Kitap okumaýar diýerler soňsy. Öýde kitap okumana pursat beredilmeýän bolsa, öýde kitap okuma sagady ýok bolsa, çağa okumaýar. Muňa üçin näme etmeli? Enataň ilki öz okumaly. İlki özü görkezmeli, nusxa bolmaly. Çağa şondan soň edip başlaýar. Şuat ejemel kakama ýatlamazda iň köp hereketler biziň ýadymyza düşýärdi. Ýeliň futbol oýnadymyza şo ýadymyza düşýär. Ağaç tutatuda şo ýadymyza düşýär. Kitaby köpräk okanmaz elinden men derdim pakyram kitaby elinden düşürmeýärdi. Nanyň hiç düşürmeýär kitaby. Kitaby elinden düşürmeýän bolsa kakama ejemel kitaby okap duran bolsa, öýmede kitapxana baý bolsa, çağa kitaby okap başlaýar. Bu da şu diýmek, o çağa öz durmuşyny öz saýlamany öwrenýär ýoşuklan diýmek. Geplerine takıwlak görleme. Pert jogap berýär. Dünýä garaýşy, fantaziýasy uly bolýar. Mysala diýen, näşwat görnetinli bir söz aýtsak, bat köp çağa düşünmeýär. Näme diýmek bu? Ya ahwetinli diýsem näme diýmekdigini düşünmeýär. Okumaýan düşünmeýär taýam o sözleri. Köpräk okamaly. Ýöne dogry kitaplar okamaly. Emma kitap okawtyrmaly, dogry kitaplar okumak enataň öz maslahat bermeli. Näme kitap okujakdy barady. Ananyň öýde kitap okuma sagady bolmasa, çağa kitap okamaýar. Ýani öz-özünden onuň kitaby möjeg bolup döremegine ýa kitap seýir bolup döregine garaşmaň, o bolmaýar. Oňa siz hukmanlyşga bolmaly. Kitap okamadygyň ýany barady biraz durup geçeň. Näme gaýtylaýan problemalar bolýar-da. Öz-özüni düşünürip bilmeýär. Gep söz ýerine bolmaýar. Erkada bolup belli derejede sakyrak bolmagam ahmal. Çağa niden öwrensin? Bay türkmen sözler bilen gurulmaýany. Telefonyna oturan bolsa, öýünde gereksiz multfilmler seredip oturan bolsa, gereksiz şow programmadan seredip oturan bolsa, niden öwrensin gurulmaýany? Bay sözleri niden öwrensin? Ýene bir zat bar. Mysal üçin bir okumana gelýär-de çağalar 6-7-nji klat, 8-nji 9-njy klat tapawy ýok. Şo çağa hiç ýyl ingilisçe rusça öwrenmedik bolaýdyn. O hiç ýyl mesele ýok taýdy. Yani şu çağın kitap okuyan bir geçmişi bağ olsa, biz şonu gatan tatlıkla öğreneceğiz. Kalan dilleri. Gatan tatlıkla. Men şu an diyelim ki Fransızca öğrenecek olsam, men Fransızcanın F harfinden bilemem. Yani balamda öğrenmen öğrenir. Ne için? Çünkü kitap okuma enligim var. Okabiliyen. Kitap okumayan çağda neme oluyor? Biz katı kıyınçılık çekiyor. Katı. Onu koca taylamalı oluyor. Harf bilen mi, bilen okma. Kan mı, okumadık mı deyip taylamalı oluyor. Öňe okumadyk bolsa, ýa kitap okumadyk bolsa we bu elinde telefon bar bolsa çağan biz onu nädip tapa öwretmeniň aladat ne diýäs? Dogrudan alada bolýar bile. Dogry kitaplar okuyan bolsa, kiçik ýa-da ulukha masgaly durmuşam go bolýar da. Ken psihologa da bir mätäç bolmaýar. Şu kitap şoň psihologa bolýar. Yani ýüregi sanwat kitaba ýapyşýar. Dert çözgüt gözlenwat kitaba ýapyşýar. Yine burada kitap okuyan adam için ChatGPT ýa-da AI'larym kömekçi bolýar. Mugallim bolanok. Kitap okumayan adam olur, mugallim bolýar. Nanyň? Käbä adam ýalňyş zat öwrediýär. Ýene peýdasy bar, näme öwrense öwrenäýsin? Şart öwrenýär. Dünýä garaýşy uly bolýar. Daşary urda, içeri urda, oňa muňa okuýdanny täze zatlar öwrenmen bir bolanyna teň bir aýda okujakda adam 3 günde öwrenip bilýär. Ýa şart okuýar. Aşağı ýazgyly kinolar görlerini kitap okuyan adam okap ýetişýär, şonu okmany ýadydy. Kitap okumaýan enlik bolmady adam ananyň perewod naşsana men orça görjek diýe göni. Aşagyna okap ýetişýär nokta. Şeýlede aýdyp bilýän we tejribemde, matematika tejribemde kitap okuyan çağalary maksimum 2 edekde temany düşündirip bilýän bolsam, kitap okumayan çağalary 15 edek 2 edekden düşündirmeli bolýan. Yani her gedek şowda täzeden gaýtarmaly bolup bilýän. Çünki kitap okuyan çağan kelletini kitaba değiş alym bilim köpräk bolýar. Kitap okumayan telefon oýnayan çağan kelletini oýunlar, gereksiz şowlar, gereksiz peredaçalar, eşomaýlaşlar köpräk bolýar. Kitapdan gelecek peýda ýa-da biziň aýtjak zatlarymyzdan gelecek peýda eken giýir bilen kyn bolýar. 5 alim bilen oturup duruşsaň, 6-njy sen bolarsyň. 5 milyoner bilen oturup duruşsaň, 6-njy sen bolarsyň. 5 tane akmal adam bilen oturup duruşsaň, ýene de 6-njysy sen bolarsyň. Şoň üçin daş döwremizdäki adamlara üns bereli.
ata-babalarymyzyň aýdyşýaly bilbil guşy biri güle gider, garga bolsa haraba. Täze pul berýän bölümimize hoş geldiňiz. Bugün biz ýene-de Türkmenistan paýtagty nämedigini aýtýar. Siz kommentarlarda sorapsyňyz, Türkmenistany bular bilen oga diýip. Türkmenistan aslında bilinýän ýurt diýen Amerikanlar geografiýany bilen ok. Gitti onu. Kendi sonra olur görendirsiniz adamlar bular var dur yine meditasyon kurun verecek. Hey what's going on man? For $5. What is the capital of Turkmenistan? Oh, who? Turkmenistan. The capital of Turkmenistan for $5. I don't even. I have no idea. I have no idea. It's alright. It's okay. It's Ashgabat. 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 Everyone. Thank you man. Garas diyecek yani Amerikanlar prosto nimeni bilen oklar adamlar geografiýany bular kan bir okan ok umum bilim test diye za düşünün ok. Yoksa Akşehir Maşgabat diýsen hemmesi bilmeli aslın. Aytma sana ho. Guys, for $10, what's the capital of Turkmenistan? Kazakhstan. No, it's Ashgabat. Thank you. Kazakhstan is a country. Ashgabat. Ashgabat is a Ashgabat. capital. Hey guys, for $15, what is the capital of Turkmenistan? These guys should know. Hold on. Turkmenistan. One of the Stan countries, Central Asia. No, I know. Oh, hi. Sorry. Turkmenistan. Guess one. Doesn't matter. Turkmen. So, That's the nationality. Sonjapi. No, it's Ashgabat. Ashgabat. It's a white city. Yeah. It's a white marble city. That's what it means? No, but our Turkmenistan is in a Guinness record. So it's a white marble city as known. All the buildings, cars are white. Beautiful city. Thank you. Thank you. Excuse me. For $20, what's the capital of Turkmenistan? All right. Excuse me, for $25, what is the capital of Turkmenistan? Oh. Öder Mexican ýa bilen o. $30. Excuse me. For $30, what's the capital of Turkmenistan? All Yeah. right, thanks. Come on, go ahead. Come on. What is? I know the answer. Okay. What does Stan mean? Stan. Place. It's a Land. Land of. land of the of the Exactly. Turks. Yes. Turkmenistan. You got it. Yep. Thank you. Have a good one. Thank you, man. Got to go on it, did it? Guys, for $30, what's the capital of Turkmenistan? Turkmenistan. It's a country in Central Asia. You don't know? All right, thank you. 30 dedik mi? Tamam. Okay. Давай. Excuse me, guys. For $35, what is the capital of Turkmenistan? I don't know. Okay. Thank you. Guys, for $40, what's the capital of Turkmenistan? No idea. All right, thank you. For $40, what is the capital of Turkmenistan? Shit, I don't know. I failed you. Geografyadan yıkıldım diye. Guys, for $50, what's the capital of Turkmenistan? I don't know. It's Ashgabat. It's a good one. Hey, thanks. For $55, what is the capital of Turkmenistan? No idea. Thank you. For $60, what is the capital of Turkmenistan? I don't know. Thank you. For $65, sir, what is the capital of Turkmenistan? No, thank you. Thank you. For $70, what is the capital of Turkmenistan? I do not know that. I wish I did. Alright, thank you. All right, thanks. Excuse me, sir. For $75, what's the capital of Turkmenistan? Turkmenistan? Yeah. Yes. Oh, it's Ashgabat. All right, thank you. Thank you. Boldu Cemil onda. Şuları al ovadan vittilen. Ask me. Ha? We just said it though. You heard it. Answer. Thank you. Which country are you from? Oh, Iran? Oh, of Nice, course you nice. would know that. No, it's Ashgabat. It's Ashgabat. Yeah. Ashgabat. Yeah. Loveland. Yeah, Loveland. thank Yep. Adamlar görüşüňiz däl $75 için galdyrdyk adamlar şonda da bilmedi. Inniki nähilek pul gyýaşmak isleýän bolsaňyz kommentarlarda belläp geçiň. Neme diýäňiz adamlar? 70 veya 300'e 400'e çıkan olsa bilerdiler. Zaten onlar yazdı. Yok adamlar prosto geografiyanı bilen yok. Ne şeyden yazdı. Bilmemezliklerinin pul bilen bağlantısı yok Yok yani. asıl bize diyen zaten şu. Size asıl $200 $300 çıkan yok 500 bin de ne diyorsun erkek olsanız diyorlardı. Yani Bilmeyen adam näme 500 lira. 70 yaşa şeyine geldik şu vakti hiç ılgadık yani şunun için ılgasımız gelen yok bizim yani devamlı. Bolly. Yine de görüşýänçek indik seriýallarda. Hoş sağ olun. Sağ olun. Sizlerle yeni buraya geldik. Novruzlar. Novruz.